Assalamu aleýkum aziz ildeşler! Bu gün seýşenbe, 1393-nji hijri şemsi ile jedi aýynyň otuzy we milady 2015-nji ýyly jenweri aýynyň ýigrimisine dogry. Afganystan we jahanda ýüz beren iň soňky wakalar bilen men Muhammet Zahir Danyşju. Her bir bölümde hökümet bilen ýardam berýors, ýöne hökümet her daýym bizleriň hak we hukuklarymyzy aýak asty edip gelýor. Bu sözleri käbir halk ilcileri, kowum ululary we hem-de türkmen halkynyň ýigitleri Owganystan türkmenleriniň medeni ýygnagynda aýtdylar. Olaryň aýdyşlaryna görä her bir bölümde hökümet bilen ýardam berýorlar. Ýöne döwlet olaryň nufusyna ýaraşa dykgat garatman. Bul ýygnagyň masullarynyň aýdyşlaryna görä eger-de Milli birlik hökümedi olaryň isteklerine jogap gaýtarmasa, şöýle medeni hereketlere dowam bererler. Hatda türkmen halkynyň köp ýaşaýan ýeri Haýrathan benderi, Akgine benderi we hem-de Şirhan benderini bent ederler. Dykgatyňyzy hemkarym Rahmetulla Resuli Göreşiň taýýarlan güzaryşyna çekýäris. Bu gün türkmen halky öz hakyny isleýär. Munuň üçin hem Mazary-Şerif şäherinde bir uly ýygnak bilen täze gurulan Milli birlik döwletinden öz hakyny isläp, medeni şekilde ses çykarýarlar. Afganystan boýunda üç milliondan hem köpräk türkmen milleti ýaşap gelýär. Amma öten on üç ýyl hormatly Kerzeýiň hökümetinde bu milliyete döwleti edaralarda onçalyk orun berilmedik. Ýygyny ýola goýanlaryň aýdyşlaryna görä ähli bölümlerde hökümete ýardam berenler, aýnyksa iki dür döwlet baştutanlyk saýlawynda giň şekilde eştirak edip, hökümet sözlerine lebbeýk diýenler. Amma milli tesmimlerde çete çykarylyp goýulýar. Häzir bolsa Milli birlik hökümetin kabinasynda hem fakat bir wezarethana eýe bolan. Türkmen milliýetiniň büýüklerine görä, Ijtimaýy adalat bölümine garanda türkmen kowmuna milli birlik hökümetde önümli hak berilişi gerek. Urduý milli de ölübersek, polis milisinde ölübersek, biz munuň intihabatlarynda özümiziň jiger göşülemizi elden bersek, biz elimizi gyrkdyrsak, biz hemme närsesine şarik bolsak, lekin bu döwletem döwleti gurjak pilläsinde bizi nadide alsa, munuň özem biziň Doly Owganystandaky türkmenlere bir jefamyka diýon. Güzeştesini mutala etseňizler, jihad Afganystanda, mukawemet Afganystanda, tahawulaýy syýasy, nyzamy Afganystanda hemmejiginde bir roly kilidi we asasyny oýnan, amma mutasyfana, mutasyfana bul hökümeti wahdeti milli orta gelenden soň bizleriň köp kiçi görülip we kiçi tutulan. Biz Afganystan türkmen ýigitleri bolup hökümeti wahdeti milliden haýyşt etýäs ki biziň kaderlerimiz ki ba gaýraz wizarat wizaraty hisaplamyz ýok ýöne oň gapdalynda muýniýetler riýasatlar hatda kunsulgerlikler hatda wizarat harjanyň işgärleri bolmak bizde ýetişip duran master hatda duktura lisans oglanlarymyz bar şulaň hemmeleri bisarna biz şu hökümeti wahdeti milliden hallaýas biziň kaderlerimize Ýagny imtihan arkasyndan ki rekobat ozat arkasyndan şular postlara ýerbe ýer bolsa diýip şul hereket medeni hereketimizi Şybyrgan Mazar Şerif şäherinde orta goýduk. Hemme ak kawumlar ki şul Owganystanda ýaşaýar bulaň hak hukuky masawy berilsin. Muny üçin ki bizler türkmenlerem Owganystanda başga kawumlaryň katarynda fidakarlyklarymyz bardy, iftiharlarymyz bardy, intihabatlarda gaşnadyk. Muşareket milli man nazar alanda bizleň takazamyz şol ki bizleň başga milletleň katarynda hukukymyz şu nufusymyza laýyk ýeterli bolsun şony bersin. Aýny halda türkmen milliýetiniň büýüklerine görä Milli birlik hökümeti olaryň istegini göze tutmasa medeni hereketlerine dowam berişleri mümkin. Ýygyn mes'ullaryna görä Milli birlik hökümeti türkmen halkynyň sany we tahassysyny göze tutmasa türkmenleriň ýaşaýan ýeri bolan Akina, Haýratan we Şirhan Araçak benderiniň ýollaryny baglaýyşlary mümkin. Eger döwlet biziň hastamyza lepbeýk diýmese, biz bundan ýokarrak hereketleri etmeýinem bilýos. Biz umuman üç sanak bender, Şirhan bender, Aýratan bender, Akgine bender doly türkmenleriň elinde, döwründe şuny iki gün, üç günläp bekläbilýors. Eger bu dürli kabul diýmese, biz indikilenji etjek işimiz şony beklärmikak diýip. Her joýunda ýabynda, her hereketiň özünde tebigy gep. Ýa bir inkylaby musbet ýa bir inkylaby menfi orta gelýär. Işte bizler ýene hem şu hereketi medenimiziň idamasy bar, dowamy bar. Hatda eger indi bir salonda däl-de biz şäherlere çykyp şyarlar berip ki hökümetden hakymyzy almak üçin şu hereketi medenimize dowam ber. Eger muny bermeseler bizler ýeneden bizler medeni hereketlerimizi ederis. Elbetde bul medeni hereketlerimiz netijesi bul bolar inşallah ki baýat hökümet bizden sesimizi eşitsin we bizden takazalymyzy inşallah icraat etsinler. Aýdyş gerek ki, näçe wagt öň Balh welaýatynyň Keldar ulusbalygynyň ýaşaýjylary döwletiň tawajjuhsyzlygyndan entykat edip, etirazly ýygyn uýuşdyrentdiler. Olaryň aýdyşlaryna görä, Afganystan hökümeti häziretçe olaryň diriçilik wezýetine bir hem garamadyk. Türkmen kowmy milli birlik hökümetde kança oruna eýe bolar eken, zaman ötüşi bilen soraklara jewap tapylyşy mümkin. Hawa, bul ýygnakda barlan kararlary, täze gurlan hökümeti bu barada nähili alada etjegi hänuz belli bolan ýok. Rahmetulla Resuly, Almaz telewideniýe, Mazary-Şerif.